Türkmenistanyň Mary welaýatynda soňky günleriň dowamında öýkünündäki agyr sebäpli keselhana ýyz tutýanlaryň sany artýar. Administrativ merkezdäki ýokunç keseller hastahanasy näsaglaryň akymyna dözülip bilmän täze syrkawlary kabul etmekden ýüze urýar. Bu ağırlykda ilaty tölegli esasda esasan Xitay waksinasyny tanzym etdirmek teklip edilýär. Soňky günler Mary şäheriniň ýeňişiň 50 ýyllygy köçesiniň ugrundaky ýokunç keseller hastahanasyna öýkünündäki ýiti yza diňgysiz üskülübi şikaýet edip barha köp adam ýüz tutýar. Anny ony keselhananyň işgärleri ähli otoglaryň syrkawlardan dolandygyny, täze hastalary kabul etmäge mümkinçiligi ýokdugyny aýtdylar diýip bu ýagdaýlary başdan geçiren marlalaryň biri 28-nji maýda yerli habarçymyza gurrun berdi. Ol Lukmanlaryň hastalary öýkün sowuklamasy diagnozyny goýandyklaryny hem sözüne goşdy. Öýkün sowuklar ýaly häzir sowuk barmy? Howa jokramy ysy. Syrkawlaryň hosarlary Lukmanlar bilen lalaşman dawa etjek bolsalar-da olaryň arzylaryna hiç kim gulak gabarjak bolmaýar diýip Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan marly ýaşaýjy belledi. Ýatlatsak türkmen häkimetleri ýurtda azyndan 10 adamyň ölümine sebäp bolan koronawirusyň ilkinji tapgyrlarynda hem Lukmanlara ölüm hoply ýokunja ýolgonlara asyl diagnozy goýdurman ise olaryň öýküniniň sowuklandygyny aýtmagy mejbur edipdiler. Şeýle-de marly habarçylarymyzyň ýene biri sebitde uly ýaşly adamlaryň we çagalaryň käbiriniň bedeniniň temperaturasynyň 38-39 gradusy çeline ýetýändigini, adaty dermanlar hem gyzygyny düşürip bilmeýändigini belleýär. Azatlyň habarçylary häzir Maryda koronawirusyň täze tolkunynyň başlanandygy baradaky ähtimallyklary anyklamagy sinenşärler. Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrligi bu ýagdaýlary Azatlyk radiosyna aýdyňlaşdyrmakdan ýüze urdy. Dünýäde Amerika we Ýewropa ýaly giňgerimli vaksinasiýa kampaniýasyny alyp barylan sebäplerde COVID-19-yň täze ýagdaýlary selçeňlese-de virus Aziýa ikliminde, şol sanda Hindistanda, Taýwanda, Vietnamda, Malaýzyada we Singapurda barha gürelýär. Pandemiýanyň başyndan bäri koronawirusyň iki ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almadyk türkmen häkimetleri virusyň nowutdaky tolkunynyň döremi howpy, onuň ilaty awandyrýan hökümi barada hem hiç gili maglumat bermeýärler. Bu ağırlykda ýurdun durly künjeklerinde durly gatlyklaryň arasynda koronawirusa garşy bölüklen tanzym işleriniň çäginde adaty raýatlary öz hasaplaryna vaksina tanzymlaryny urdurmak teklip edilýär. Goloýda hökümetçi internet neşirleri türkmen mediasyna salgylanyp Türkmenistan, Russiýada öndürilen Sputnik V, Epivac Corona, Xitayda öndürilen CoronaVac, Seled İngiliz Swed kampaniýasynyň öndüren AstraZeneca tanzymlarynyň getirilendigine habar beripdi. Emma Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan raýatlar häzir olary esasan diňe Xitay vaksinasynyň urulýandygyny aýdarlar. Marada 600 manada Xitay vaksinasy tanzym edilýär. Emma adamlaryň käbiri onuň howpsuzlygyndan howatir edip urdurmaýar diýip marly ýaşaýjylaryň biri 28-nji maýda gurrun berdi. Bellesek geçen aý Xitaýyň keselleriň öňüni alyş we profilaktik merkeziniň başlygy Gao Fu Xitayda öndürilen vaksinalaryň koronawirusa garşy ýokary goragy üçin etmeýändigini aýdypdy. Galy bersede Günwataryň ylmy jemgyýetinde Xitay vaksinalarynyň synaglarynyň aýdyňlygy, şol sanda Xitay lukmanlarynyň çap edýän maglumatlarynda ýeterlik jikmejiklerin ýoklugy barada soraglar döreýär. Yeni bir bellemeli ýagdaý. Türkmenistanyň ýanwarda Merkezi Aziýada ilkinji bolup Russiýanyň Sputnik V vaksinasyny hasaba almagyndan soň ilk wada adamlara Rus tanzymy urulsa-da, ol soňu bilen diň Aşgabatyň ýaşaýjylary bilen çäklendi. Biraz wagtdan soňra-da Xitay vaksinasynyň ordunyna Sputnik V-ni urdurmak üçin gosmaça pul para sorulyp başlandy. Galy bersede şu hepde Günwatar neşirleri Russiýanyň Sputnik V vaksinasynyň daşary ýurt targıtlarynyň diňe 8%-ni berje aýdyp bilendigine ünsü çekdiler. Forbes jurnalynyň rusça görnüşi we The Bell neşiri munyň önümçülükdäki bökdünçlikler bilen baglydygyny bellediler. Şol bir wagtda Lewapda büdjetçileri muht vaksina tanzymyny etdirip bilmekleri üçin awada ýahyçylyk zorlugyna 10 günlük ýolanma satyn almalydyklary aýdylýar. Mundan öň bu ýylky dinç alys mewsüminde awada dinç almagy isleg bildirýän raýatlara koronawirusa garşy tanzymyny urdurmalydygy barada karar kabul edilipdi. Muht vaksina urdurup bilmek üçin her güni 200 manada durýan 10 günlük ýolanma alyp 2000 manat harçlamaly. Bu ependiniň bir teňeden atsatýan ýöni ýany bilen hukmany 500 teňe pişigi hem almaly diýen gurrungyna meňzeýär diýip
Türkmenabatly büdjetçilerin biri kinaye bilen belledi. Geçen hepde Azatlyk radiosynyň habarçysy PES we orta girdejili ýurtlara waksina kömegini berýän COVAX halkara gaznasynyň üstü bilen Türkmenistana 200 000 doza vaksinanyň ýollanandygyny habar beripdi. Ol bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň egindeş ýol başçylygynda gaznanyň iweren vaksinalarynyň Awaza we Türkmenbaşy şäherlerinde ýerleşýän edara kärhanalara iwerilendigini sözüne guşdy. Türkmenistan ýurtda getirilen vaksinalaryň möçberi barada anyk tanlary ma'lum etmeýär.